Sayıngıtu. Sayıngıtuga bollany hapyt hlebi tuttallar. Ol hapyt hlebi karakana tırta tıytallar. Ol hapyt hlebi tırta tıytaldığından kenne tuğga baragallar. Ol kenne kölge ebeder turaňa barallar. Ol kölge ebeder turaňa kiýen baran okka ebeder maska byna baýallar. Oto maska baýaly byna tuğga baýallar. Ol kenne tuğunu uga baragallar. Naharak barıttakkına agayak balık girer. Toğu diýdikke diriň. Oltan öbügelerbit çaraz herdiyeki tuğunu baragallar. Oçoğa ölbek balık girer. Haýyňa tuğunu küňe ikkidi karyoqqa höp. Hasada onu kehe. Ebeder küňe birde. Sokolak girelim. Nah, cái bài bắt của ta, cần cái cần tăng cái gì? Tahanan barang ini. Bu kadar itu kaya deh, bu mih jadi.